Tamam, bir neçe misaldan devam edelim. Ne şeýle ýagdaýda berilen misallar sanyň derecelerinde x, yani dereceli funksiýonlaryň integrallary. Şurada ýene men täzeden formulasyny ýazdym. Integraldan çykan ýagdaýda näme çykýany, onu şuna göre şu integrallamyz çözülip ilk bilen seretýän a misalymda hemişelik san we men näme dipdim? Hemişelik sany gün öňüne çykaryp bilet diýdik. Onda şu ýerde 5 öňüne çykaran ýagdaýymyzda integral 3'ün x'i dx hali. Onu 5 şu bölüğü edil şuradaki formula göre yazan ýagdaýymda 3'ün derejesinde x katnaşan ln 3. Diýmek ya da şeýlere gidip ýazyp bilen 5 köpeltme 3'ün derejesinde x katnaşan ln 3 şeklinde. Koşmak s. Indiki misalym biraz ýokarda diňe x däli 5x koşmak bir berilen. Ona men bunu nädip ýazyp bilen, şu ýerde koşmak men dereceli sanlaryň düzgünlerini bilen köpeltme edip aýryp ýazyp bilýärdim. Onu ilk şunu aýryp ýazaly. 6 derejesinde 5x köpeltmek 6 derejesinde 1 köpeltmek bolan üçin goşýardyk. Onu dx. Bu hemişelik san bolan üçin men gün taşyna çykarýan. Onu 6'nyň derejesinde 5x dx. Indi biraz şu ýagdaýy meňdedi. Onu inni etjek zadım. Yine de şunu bir san şeklinde yazmak. Onu şeýle 6 integralın içinde 6'nyň 5'iniň x'i diýen ýagdaýynda şu ýagdaýa gelýär. dx. Inni şu ýerdeki a sanyň ýerine mende 6 derejesinde 5 bar. Onda bu näme bolýar? 6 6'nyň derejesinde 5 daşynda da x aşağıda da ln 6'nyň derejesinde 5 bolýar. Dilerseniz özüňiz açyp bilersiňiz. Men goşmak üçin şu ýerde gutarýan. Indiki misalymda 2 hemişelik sany göni öňüne goýmakçy 2 integral enem aýryp ýazjak bolan 2x derejesinde -3 dx deňdir. 2 x'i berdek eňiň 2x'ini eňiň derejesinde 2'nin x'i munun gatnaşan eňiň derejesinde 3. Men munun göni öňüne geçirip bilen sebäp olam hemişelik san. Onda kubu şu ýerden ýazýan dx. Ne şu ýagdaýa geldim. Onu 2 gatnaşan eňiň 3-nji derejesi köpeltmek a'nyň ýerine näme berdi? Eňiň kvadrady we eňiň kwadradynyň x'i gatnaşanyň ln eňiň kwadrady. Ln diýen sanym şu 2'nin ilki öňüne atymda logaritmada ln m 1'e deň bolan üçin berdi 2 galya. Onu şunun ýerine 2 galyan bolsa, şu 2 bilen bu 2'nin gysgaldan ýagdaýymda jogap näme bolýar? Eňiň derejesinde 2x, aşağıda eňiň derejesinde 3 ýa-da eňiň derejesinde 2x aýyrmak 3 goşmak s. Indiki misalyma seredeli. Indiki misalymda yine edil şu ýerdäki ýaly men böleklere bölemde hasaňsak bolýar. 2'nin derejesinde 4x gatnaşan 2'nin derejesinde 4 diýen şu aýyrmak 4'ü men aýrytyn derejede maýdalajyda ýazdym. dx hemişelik san bolan üçin göndaşyna çykarýan 2'nin derejesinde 4 integralyň içinde de näme galdy? 2'nin derejesinde 4'ün x'i galdy. dx deňdir. Yine şu formulaly ýagdaýyma geldim. Ona 1/62'nin 4'ü köpeltmek a'nyň ýerine 2'nin 4'ü we onu 2'nin 4'ü daşyndaky x'i goýan ýagdaýymda aşağıda da ln 2'nin 4'ü bolýar. 2'nin 4-nji derecesi. Berde şu ikileri meňdeşbilere gidip ýazan ýagdaýymda aşağıda ln 2'nin 4-nji derecesi, ýokarda 2'nin 4x aýyrmak 4-nji derecesi goşmak s bolýar. Şu ýerdäki netijelerde aslında men insanda halyna getirmedim. Mysal üçin şu ýerde 6'nyň derejesinde 1, yani netije o hökmünde 6'nyň 5x goşmak 1 gatnaşan 5'im öňüne alyp 5 ln 6 diýip ýazyp bilen.
Mesela bärde de ln 2'nin 4-nji derecesi var. 4-nji dereceni öňe geçirip 2'nin 2-nji derecesi edip onu ýokaryk alypym sadalaşdyryp ýazyp bilýän. Hatda şu ýerden ýazaly. 2'nin derejesinde 4x ayırmak 4 aşağıda da 2'nin ikisi ln 2 dengdir. 2'nin derejesinde 4x ayırmak 6 katnaşan ln 2 koşmak s. Buna yer bolmadığı için şeýle goýdum. Ýöne özüňiz ýazyp bilersiňiz. Indiki misalymyz trigonometrik funksiýalar bilen baglanşykly. Şu ýerde men ulanjak formulalamy ýazdym. Onu ilki a misaldan başlaly. Sin 4x integralini nädip çykýan? Biz formulалар ýazypdyk. Sinus nämeniň önümde, kosinusyň önümi we şu ýeriň önümini men maýdalawjyda ýazýardym. Onu 4x'in önümi 1 gatnaşan 4 kosinus 4x. Şu ýerden minus bady. Goşmak s. Indikimiz sinus x ayırmak kosinus x. Ine bärde men etmeli zadym. Gönü çıkarmak maňa kyn bolýar. Şoň üçin skopkany açýan ilki 1-njiň kvadrady sinus x'in kvadrady ayırmak 2 köpeltmek sinus x köpeltmek kosinus x goşmak kosinus x'in kvadrady. Ine şunu integraldan çıkarmaly. Dx dengdir. Ine öňkü formulalarymdan men bilýän sinus x kvadrat, sinus kvadrat x bilen kosinus kvadrat x goşanymda 1 bolýardy. Bärdäki sin 2 sin x cos x mam şu ýerdäki formuladan sinus 2x bolýar. Ona men bunu näme diýip ýazyp bilýän? 1 ayırmak sinus 2x dx diýip ýazyp bilýän. Dengdir. Indi birime näme bolup çykýany bilýän, hemişelik san bolan ýagdaýynda x bolup çykýardy. Ayırmak sinus 2x'im nämeniň önümide kosinus 2x'im. Muň önümine gatnaşan edip ýazsam, onu 1 gatnaşan 2 ýaýyň içinde ayırmagyny goýýan kosinus 2x. Onu x ayırmak kosinus ayırmak bilen ayırmak goşmak bolýar. Kosinus 2x gatnaşan 2 goşmak s men jogabym bolýar. Indikimiz sinus kvadrat x. Bunu men gönü çıkarmak kyn bolýan üçin şu ýerdäki formulaga görä işleýän. Onu sinus kvadrat x'in ýerine 1 ayırmak cos 2x gatnaşan 2 ni ýazýan. 1 ayırmak cos 2x gatnaşan 2 dx dengdir. Indi bular aýry-aýry ýazan ýagdaýymda 1 gatnaşan 2 ayırmak cos 2x gatnaşan 2 dx. 1 gatnaşan 2'ni gönü çıkarıp bilýän. Näme bolup çykýar? Ýani x goýan ýagdaýymda x gatnaşan 2 bolýar. Ayırmak kosinus x kosinus 2x'li bölegim 1 gatnaşan 2'sini gön öňüne geçiren ýagdaýymda näme galýar integralyň içinde? Kosinus 2x dx galýar. Onu x gatnaşan 2 ayırmak 1 gatnaşan 2 kosinus 2x'im näme önümini alamda şu bolýardy. Sinus 2x'im 1 gatnaşan 2'ni meni ýazýan. Täze şu ýerden önümini bölmek diýip ýazýardym. 1 gatnaşan 2 sinus 2x dengdir. Hemmesinin aşağında 2 var. Şunu 2'ye köpelden ýagdaýynda 2x ayırmak sinus 2x katnaşan 4 goşmak s diýip ýazýan. Indi integrerlemegin käbir usullary bar. Eger şu wagta çen işlen misallarym belli formulalary gönü ýerine ýetirip işleýärdim. Indi bundan soňkularda gönü ýerine ýetirip bilmedik ýagdaýymda nämeler etdiň? Käbir ulanjak usullarymyz bar. Birinji usul ýerine goýmak usuly. Indi şu ýerde bir edip biljek zadym. Haçanda şu ýere x kvadrat bolanda men bunu açmam işläp bilýän. X kvadrat ayırmak 2x goşmak 1 diýsem hersini 2-2'den çykaryp bilýän. Ýa-da şu ýerden x ayırmak 1'i dengdir t diýip alýan. Bir harpa dengleýän. İki tarapdan önüm alan ýagdaýymda dx dengdir dt bolýar. Bärden x görä önüm alan, bärden t görä önüm alsam 1 bolýan üçin men 1 ýazmadym. Onu şu ýerde indi harplam ýerine goýan. X ayırmak 1 diýenim t bolýar. Onu t kvadrat. Dx diýenim dt. Indi men t kvadraty näde çykarmalygyny bilýän. Derece 1 goşup
şoň netijesini böledim. Onu t kub katnaşan 3 men jogabym bolar. Ine netijeni alamdan soň etjek zadım şu ýerdäki bahany ýerine goýmak. Onu x ayırmak 1 kub katnaşan 3 goşmak s men jogabym bolar. Muň ýaly derece pes bolan wagty açyp işlesem hem şowur jogap alýan. Ýöne muň ýaly derejem uly bolanda esasy ulanyp biljek usulum şu bolýar. Sebäbi dokuň derejesini açmak has uly bolýan üçin, kyn bolýan üçin men ýerine goýmak usulundan ulanyp peýdalanyp gitdim. Onu ýene şu bir ýerine ýetireli bir ayırmak x diýenim. Nem bolsun? T bolsun. Onu minus dx deňdir dt. Onda dx min bahasy näme bolýar? Şu minus beýlek geçirsem dx diýenim minus dt bolýar. Ona ýerine ýazaly integral bu nemiz t, t'nin derejesini 9, dx'in ýerine minus dt. Men minusy gönşüýerik ýazjak, bärigim dt ýazjak. Minus t'ni indi çıkaran ýagdaýymda t'nin 10'y katnaşan 10 bolup çykýar. Deňdir t'nin ýerine bahany goýan ýagdaýymda minus 1 ayırma x'in derejesinde 10 katnaşan 10 goşmak s. Men jogabym bolýar. Ine bundan soň kymada seredeli. Bundan soň kymada näme men t dip alyp bilen sebäbi göni işläp bilemok muny şu duruşuna bir belli formulam ýok. Onu şu ýerden x kuba bir t dip bilen ýagdaýymda şoň önümi 3x kvadrat dx bolýar. Deňdir dt. Ine seretýän bolýan 3x kvadrat we dx bar. Demek men dogry zadyň ýerine goýan bilen şu ýerden. Ine şu ýerdäki kosinus ýazýan kosinus x kub diýenim t. Ine şu ýerde näme galy? 3x kvadrat dx. O diýenim dt bolupdy. Onu deňdir cos t'ni men çykaryp bilen sin t dip çykýar. Sin t indi t'nin ýerine de bahany goýan ýagdaýymda sinus x kub goşmak s men jogabym bolýar. Indiki usulumuz böleklerini integrerleme. Ine bärde men öňkü ýalyk ýerine t goýup işlänimde maňa hiç hil peýda getirmeýär. Onda näme etken şu ýerdäki formulam ulanýan böleklep integrerleýän. Böleklep integrerlänimde bir bölegini u, beýleki bölegini de w-nin önümi diýip alýan. Ondan soň u bilen w-nin bahasyny tapamdan soň şu ýagdaýda u köpeltmek we ayırmak integral w d u şeklinde hasaplaýan. Bärde haýsy bölegi u, haýsy bölegi w demeli. Aslında belli bir gaty düzgün ýok. Ýöne önüm alnanda derecesi peselýän bölegi men u dip belläsem has amatly bolýar we u köplenç logaritmik ýa-da trigonometriýanyň ters funksiýalary u dip seçmek amatly bolup durýar. W üçin hem seçýänim x, sinus x, kosinus x ýaly funksiýalar bolýar. Onu gilim şu ýerde mysaly seredeli. Ne x, x bar. Men hem dipdim derecesi peselýän u dip alsam has go bolýar diýdik. Onu şu ýerden ýazaly x diýenimi u deňlen ýagdaýymda iki tarapdan önüm alsam dx'im du bolýar. Ondan soň ikinji etjek zadym derejesinde x dx'imi dv deňleýän. Onu iki tarapdan integral alan ýagdaýymda x deňdir v bolup çykýar. Ine şu formulada ýerine goýan deňdir u v, u'myz x, v'miz derejesinde x. Ayırmak v du x, du'myzym dx. Deňdir x x ayırmak x'in integraldan x bolup çykýardy. Goşmak s men jogabym bolýar. Indiki misalymyzda x'e ýene-de x'e u berýäs. X deňdir u bolsa dx'imiz deňdir du bolýar. Kosinus x dx'imiz dv boljak bolsa iki tarapdan integral alan ýagdaýymyzda sinus x'imiz v deňmeli. Onda şu ýerden ýerine goýsak u v ýagny x sinus x ayırmak v du v'miz sinus x du'myzym dx. Onu deňdir x sinus x ayırmak sinus x näme bolup çykýardy? Kosinus x minus kosinus x bolup çykýan üçin bärini plus etýär. Kosinus x
koşmak istäp bolýar.